Wellezine ted'une min dunihi olary siz Alladan gaýry çagyrýaňyz, ma ýemlikune min kytmir hurmaň şäliginiň daşyndaky malabajyk ýaly zadyna eýesi däl. In ted'uhum eger siz şolary çagyrsaňyz, la ýesma'u du'aakum siziň çagyrmaklygyňyzy eşitmeýärler, welew semi'u ferez eşidasala, mestejabu lekum size jogap bermeýärler. Allah millet Newi rahmetullahi aleý eýnen şuňa meňzeş fetwany Mejmuatul Fetawada Owalky jildinde 27, 28-nji sepesinde şony aýdyp gaýtdy. Sorapdyrlar, ine men öz owalky kitabymda getirdim-de şony. Şony sorapdyrlar. Istifta edipdirler. Ma kawlukum rahimakumullahu taala. Allah siz ulama rehm etsin. Şuň hakynda näme diýýärsiňiz? Derin mesele ki adete awamin diýares. Şendustanda bir am adamlaryň etýän işleri bar. Keder wagty musybet we hajet. Musybat bolanda, kynçylyk bolanda, ez dur we ba'id, daşdan, Enbiýa aleýhissalam ýa öwliýa-i kiramlar be terika istimdad mihanen, şolara kömek islemek bilen çagyrýarlar. We etigat midaren ki işan hazyr we nazeren, şular bizi görüp dur diýip etigatlary bar. We der der heme her hal we her wagt merdum işan we mihanen muttala geçdi. Her wagt şolar çagyrylanda şolaryň habary bolýar, biziň işlerimiz dogrulaýar diýip aýtýarlar. Hop derenjam makasyt, doga etýärler. Ol öwliýalar biz şolary çagyrýas, Olar-da biziň hakymyzda doga etýärler. Şu jaýyzmy ýa najaýyzmy diýipdir. Üç gürrüň aýtdy özi. Öwülýalar daşdan çagyrýarlar diýdi. Bir gürrüň. Ikinjiden, hazyr we nazyr diýdi. Biziň türkmen ilinde beý diýip aýdanak dogrusy. Öwülýalar hazyr nazyr diýen bar biziň aramyzda. Muny aýdanaklar-a. Ondan soňram näme diýdi? Her wagt şolar çagyrylanda diýdi, habary bolup olaň-da bize doga etýär diýdi. Şu ikisi biziň aramyzda bar. Daşdan çagyrmaklyk bar we çagyrylanda şony eşidip, bize doga etýär diýen gürrüň bar. Allah milletine Peygamber näme diýýär şuň hakynda bolýar? Hada rajulun fasidul akyda diýipdir. Akydasy fasyt adam muň diýip. Bel ýokşa aleyhil kufr. Muň dinden çykmaklygy mümkin diýipdir. O näme diýip? O näme dinden çykmaklygy mümkin? Fe inne sema'al awliya Öwülýalaň sesi eşitmekligi min ba'idin daşdan leýse bitäbitin sabyt däl. Öli eşitýä eşitmeýä gabryň ýakyndaky gürrüň. Gabryň daşyndan pygamber-de eşidene. Gabryň daşyndan wagty pygamber eşitdi. Pygamber öz mübarek hadysy bar-da. Ýakyndan salam berseň özüm eşidýän, daşdan salawat salamy ýetişdirýärler maňa diýipdir. Sen indi moştehet bady çykarmaly däl-ä, onda men hä, ýa Resulullah diýjek, perişdeler ýetdirer. Sen moştehet bady çykarýaň-da. Sen henefi bolsaň mezhebe görä dur-da. Nädip gyýas etýärsiň da, meger akyda gyýas bilen sabyt bolýar. Murşet bady çykarmaly da. Pygamberimiz gabyr daşdan eşdena. Galan adamlar näme etmeseň, öli eşitýär ýa eşitmeýär bu gabryň ýakyndaky dawa. Öli eşitýär diýende sen henefi mezhepden çykaňak, öli eşitmeýär diýende henefi mezhepden çykaňak. Bar, meň öz akydam biz öli eşitýär diýýäs. Haýsy bir wagt, haýsy bir zamanda, haýsy bir mekanda Haýsy bir öli, haýsy bir kim Alla seni eşitdirse eşitdir amaly, biziň akydamyz şu. Hadyslerde gelipdir. Aýat we hadisiň aryny biziň muhakkyk ulama ýygnapdyrlar. Henifi mezhebi ikisi bar. Emma sen şu günki biziň aramyzda öli eşitmeýär diýseň küllen manasy dinden çykan ýalyk bar. Henefi mezhebiň öz ulamalary öli eşitmeýär diýen bar. Aslyn hiç rep ýok. Öli eşidende näme bir çagyrmaly diýen gürrüň barmy? Ýok. Aslyn ýok arada. Bu öli eşitýär ýa eşitmeýär gürrüň bar. Ölini çagyrmaly diýen gürrüň ýok musulmanda. Indi saňa Allah bilen näme diýýär bolýar? Hâzâ rejulun, şul adam iki öwlüýalar daşdan çagyryp dur. We biz çagyramyz sesimizi eşitýär, bize doga etýär diýýäni, şu şeýle akydasy fäsidül akyda, muň akydasy fasyt muň diýipdir. Bel ýuhşa aleýhil kufr, dinden çykmaklygy mümkin. Näme etdi meger? Şu Hudaý Tagalaň bir sypaty bar sada. Her ýerden her kimiň sesini eşitmek kimiň sypaty? Allahdan sypatda. Fe inne semâ'al öwlüýa min ba'idin, öwlüýalaryň daşdan eşitmekligi leýse bisäbitin. Sabyt däl diýýär-de. Wal-ilmul kulli bi jemi'i juz'iýati, hemme zada gabap durmaklyk kimiň hasasy? Muhtassun billahi jelle jelaluhu diýipdir. Allah Tagalaň hasasy diýýär. Onda Hezreti Omar daşdan ýa oturan ýerinde eşidipdir-de diýýär. Ol-a keramat-da näme, Hezreti Omary eşitdiripdirler ona. Hezreti Omar özi eşiden zady ýok ony. Düşünip bilýäňmi? O Hezreti Omaryň keramaty ol-a. O etek düşende adamda şeýle gözi ajybat Hezreti Omar nätýär etdi diýipdirler. Oturan ýerinden Medinede ýa Saryýa diýip gygyrypdyrlar. Nätýär etdi diýipdirler. O etek düşende nätdiň sen diýipdir Hezreti Abdurrahman ibn Awf. Birleşip gözümiň öňüne geldi diýipdir. Oň ygtyýaryndaky zat däl o. Ne diriň ygtyýarynda, ne öliň ygtyýarynda. Allah Taalanyň işi. Allah Taalanyň işi bolanda hop sen indi aý Allah ýetirse ýetiräm ol baba bir zada höküm berjek bolsaň Kuran bar, hadys bar, ijma bar, kyýas bar. Akyda diýenlerde Kuran, hadys mutawatyrdan sabyt bolýar. Aslyn bu gürrüňde dursun. Henefi mezhebiň ineneki ulamalar aýdyp goýupdyr-da. Sen indi henefi mezhep bolsaň mezhepden çykmaly däl ki. Bir gün agşam ahun tazynyň hüjrelerine iki däne molla geldi. Ýaňky Seýfiýe doganlarymyzdan şeýle oklaşýar. Baba men diýdim Henefi mezhebi fukahalar aýdypdyr diýdim. Birçe fukahadan delil getir diýdim ki hä öwlüýäni daşdan çagyryp bolýa baba çagyryp bolýan bolsa ýetişýän bolsa bizde şoň yzynda. Şeýdem. Wagym bar bolsa bizde şoň yzynda da. Biziň de garnymyz ajygmaýan däl şu saýmanda ýedi günde iýmeli bolsa öliň zadyny bizde ajygmandyrymyz aga bizde daş ýemde aga bizde tüwi iýýäs. Ýag ýagly zat iýýäs bizde başga zat iýemizok aga bizde. Iýmeli bolsa biz diýjek şuny. Iýmeli däl diýipdir-de biz näme diýeli. Onsoň şo taýda musulman dogan şa akyda dogurdy. دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمه می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 83 93 از طریق تلگرام پیام بدهند. سابحة في هواك والأنام.